Ýagşy, Normalmi? Ýagşy. Siz demeye gerek yok. Bizler ikimiz başta deň. Da. Neçenji ýyl sen? 98. Benim 98. Seriöz. Men sen çarşı odanlıyım вообще bilmektim hem. E, sen bilen podcast etjekdik. Doğru mu? Podcast etjekdik. Sen vaktin bolan yok. Sen İstanbul'a geldin. Az geçliyem zannetsen. Şonuň üçin dedik ki daşarda bolsam, nerede bolsam videonu çekeli. Bir gürrüňdeşlik edeli. Çünki seniň alyp baryşyň sosial mediany interes, gyzykly alyp barasan we meniň pikirimçe ne tolko men, bizlere görüp oturan adamlara hem interesno bu zat, seniň alyp baryp oturan zadyň. Aknur kim? Aknur meniň pikirimçe Türkmenistanda bir gezek bolsa hem TikTok ýa-da Instagram ulanan bir aýal maşgala bar bolsa, Aknury tanamadyk ýa-da görmedik aýal maşgala ýok meniň pikirimçe. Men şoň ýaly düşünýän. Çünki seniň alyp baryşyň, kontentlaryň çist aýal maşgalalar üçin. Dogry beslenme, saglykly we sport. Sport, manifest, manifest alyp barýaň. We meň üçin gyzykly bolan zadam manifest temasy. Sport temasy hem gowy, saglykly beslenme temasy hem gowy. Psihologiýa. Psihologiýa. Ýöne meniň üçin gyzykly bolan we käbir adamlar üçin hem gyzykly bolan tema manifest temasy. We şu manifesti düşündirseň, manifest kim, nirde, haçan, näme diýen bütün soraglara sen bir jogap berseň, nädip manifest edip bolýar, nädip, nädip manifest näme özi şony bir düşündirseň we ondan önce özüňi tanyt birinji. Men Aknur, 98-nji ýyl Türkmenistandan, Lebap welaýatyndan, Türkiýede ýaşaýan Ankara uniwersitetinde psihologiýa ugrunda gutardym. Köp kişi sorýar. Aha, menden hani sen diplomly psihologmy diýip. Koneşno, men diplomly psiholog. We manifest bilen hem 2018 ýylynda tanyşdym men. Aslynda 2018 ýylynda. Men podkurs okaýardym. Podkursda mugallymdan bir kitap maslahat aldym. Diýdim, maňa kitap maslahat ber. O-da %100 düşünje güýji diýen bir kitap bardy. O kitaby oka diýdi, meniň aslynda diýdi, ýatagymyň ýanynda durýan kitap diýdi. O kitapdan soň, hawa, meniň durmuşym diýdi, üýtgemäne başlady diýdi. Menem o gün sapakdan çykdym, kitap satylýan magazine bardym, kitabymy aldym. I okamana başladym. O taýda köp zatlar, uje beýniň nädip ulanmaly, näme etmeli, nädip islegleriňi zat etmeli. We menem şoňa görä hereket etmäne başladym. Aslynda ir bilen nädip turmaly, naprimer, bäşde, altyda. E, budilnik gurmadan uje sen beýniňe komanda berýäň gije ýatmanka, irden sen budilniksiz turýaň. Şo zatlaryň hemmesi bardy. Ondan soň 2019-njy ýylda Syr kitap bilen tanyşdym. Syrda-da manifest. Isle ynan al. Isle ynan al. Aslynda hani manifestiň belli bir temasy. Hani sen ýürekden islemäň gerek. Bir zady ýürekden islemäň. Bir zady ýürekden islemäň gerek. We islän zadyňa-da ynanmaň gerek. Naprimer, sen Ýo men şuny aýtjak bolýan, sen bir wideony gördüm. O wideoda sen zat diýdiň. Gyzlar men islän erkeğimi maňa ýazdyrdyň. Islän erkeğimi maňa ýazdyrdyň diýdiň-de, ony nädip etdiň, nädip başardyň o zady? Dogrymy şo zatlar ýa prosta kontent üçin? Ýo, dogry. Serýozmy? O nädip bolýar? Meselem men manifest etjek diýeli ýa-da meňki ýaly bir sürü adam bar manifest etjek. Nädip dogry manifest edip bolýar? Hemmämizem niýet edýäs-de şuňa, a, gowy öýümiz bolsun, gowy jaýymyz bolsun, gowy maşynymyz bolsun, gowy maşgalamyz bolsun, gowy işimiz bolsun diýip. Amma bu dogry manifestmi ýa-da manifesti nädip dogry etmeli? Aslynda manifest e, durduk seniň ýüregiňe düşen bir zat. Naprimer, sen villada ýaşamak isleýäň ýa-da Porsche maşyn ulanmak isleýäň, Mercedes soň ösdi. Hani şu zatlary sen aýtýan bolsaň, diýmek seniň ruhuňda bar şo zatlar. Men muny her gün aýdýan, her gün, her gün. Bol, sen şony ýaşaýaň. Hani durduk ýerde, naprimer, düşün, Türkmenistanda wagty villada ýaşama düşünjesi bardymy? Ýokdy. Ýokdy. Ama bära geldiň, uje gözýetimiň açylmagyna başlaýar. Sen şo zatlary görmäne başlaýaň we ruhuň diýýär, bu zatlary senem ýaşap bilýäň. We manifest edilende iň möhüm zatlaryň biri pozitiw bolmaly. Hiç bir zada negatiw düşünmeli. Negatiw däl. Naprimer, gynandyň şumat, nastroýeniýaň ýok. Aý men diýen söýgülim maňa ýazsyn ýa-da şu oglan şu gyz maňa ýazsyn diýen. Bir ýere ýazýaňmy ony näme edýäň? Prosta Işlemeýär bu. Hä, işlemeýär. Ýok, sen sen negatiwsiň, negatiw duýgynyň içinde. Bu negatiwmi? Ha, ha, sen mesela sen aglap otyrsyň, söýgüliňden aýryldyň, uruş etdiň ili maşgala problemalaryň bar. Ýa men manifest edeýin, has gowy durmuş ýaşaýyn. Näme üçin seniň beýniň ilkinji nobatda negatiw düşünýär? Nädip sen muny pozitiw edip bilýäň? Naborot, ir bilen turduň, her gün biziň üçin täze bir gün. Täze bir gün bolany üçin isleýän zadyňy şo wagt pozitiw energiýaň içinde niýet belirlemeli. Aslynda manifest bir niýet. Dua Ýürekden eden ýaly islenen aslynda. doga. Hani köp kişi diýýär manifest dini taýdan. Hani erbetmi? Dine aykırı yani dine gabat Yo, din gelmeýär. temasyna girmeli sen özüň şu Yok manifest köp kişinin manifesti erbet fikirde düşünýär. Doğru. Hani din tarapyndan. Ýöne mesela bilim taýdan manifest uja yıllardır mesela kişi wagtymyzdan zat etdi ya bilmeyen bizim öyümüzde zat diýdi ejem dagy. Sen isleyen zadyňy ýaz, Aýaz baba yok aşağı. Men pikirimçe köp adam şoň edendir. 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 Bu, hani bize düşünüyor aslında ecemiz, e, papamız getir koyuyor şu yok aşağı. Yöne biz yaz çağıra, o Ayaz baba getirdi, irülen türüyor yok aşağında şokolat olsun, ilik oynak olsun, zat oyuncak. Ha. Hani bunların manifestin bir görmüş aslında. Vay be. Sen, sen inanıyorsun şu zatın geleceğine. Uca sen enerji uğrattın. Hmm. Ay ve brem şu köp kişinin sorulan sonra. Menin pulum yok. Men nerede manifest edeyim? Menin ya da hani ne hilek diyeyim. Köp zady pula bağlayalar. Hani men maşyn almak isteyen, ýöne maşyn almak üçin pulum yok. İptal Tamam. iptal bular bizim için değişti de. Hani sen eğer şu zady isleyen olsan başka kişi taraflarından sana gelip bilir şu zatlar. Hmm. Sebäbi hani O belki nädip sen mesela al, başka tarapyndan gelip biler. belki sana bir sowgat etmek isleye maşyn. Hmm. Bolup biler. Vay Ne be. üçin bolmasyn? Bolup be aslında. Ya da ir bilen turýan, Aha. bugün kofe içmeyi isleyen. Aslında Doğru. käbir kişilerin daşary çykyp bir kofe içmäne maddi taýdan ýagdaýlar bolman bilýän, studentlerin zatlaryň. Ýöne diýen bugün men kofe içmek bana sowgat gelsin diýen. E birden arkadaşın janatya joran dostun han gel kofe içele. Güzel. Uja sana ugaşay etti. Demek seret bir zat özümde bolan zat aýtjak da hakykatdan hem boldy şu zat bilemok. Belki men manifest etdim mi etmedim onu toçny bilemok. Sen indi synla. Men karoçe öň video çekerdim. Öň başda da hazır video çekende başlarda video çekerdim. Kameram yoktu. Seriozno kameram yoktu ve men şu wagty gören dostumun telefonunda çekerdik. iPhone 7'si bar. Video çekerdik de. E açak bolanım her kimden kamera soraýardym, birinden kompýuter soraýardym montaj etmek üçin çünki bilýän video çekmeye maksat der. Adamlar pikir edýär telefon alýar video Çekerden çeker. soň editlemek. Aa, montaj etmeli. Bir sürü svet gerek, mikrofon gerek, hemme zat gerek. E karoç mende bolan zat şu. Her kimden her zat sorayan bolmaya ve işime buna giden yok. Video çekmesen durup kalyan her zada bahane edivem durup kalyan da bilen. E sonra ben dedim ki bugün oturdum hakikaten ağladım. Seriozno ağladım. ve dedim ne için benim kameram yok? Ne için benim zadım yok? Mikrofonum yok. Ve ben inan käbir studiyalara girip tanam yok. Çanakkale'de okayadım. Ve studiyaya girip yalvaryadım. Huday var. O meni birinci gezek жизньда görüyorum. Ben ona fikir vereyim. Ha, davay beraber bir zatlar edeli. Men seni zaten reklam edip verecek. İleride beni takipçim köpeli gidecek. Sonra seni reklam ederim zaten. O gavarç etmeye çalışıyordum ama hiç kim yok dedi. Hiç kim şu vakit elini uzadan yok da. E sonra sen yank aytışın yal oturdum kütüphanedeydim. Üniversitenin kütüphanesinde ve bir tane video gördüm. Dedi ki e, ne istiyorsan yaz. bir yere yaz. Ama ben hiç inanamak bu zatlara yazmak, manifest, в общем inanamam. Ve son Samsung A70 telefonum vardı. E son şu vakti ağladım, hakikaten ama ağladım ve yazdım bunu zada. Samsung'a. Ve yaz deyince de yazman bilmeyen, kelline hem gelmiyor. Aslında sen isteyen zaten kök ama oturup yaz, Yazan yazmalı da. vakti kelleye gelmiyor. Gelme. E son karoç men de näme boldy? Men ýa telefona ýazdym. Meniň dedim özümiň ışıklarım bolsun. Prostoy zatlar. Belki her kim başka zat isleýär. Men dedim özümiň ışıklarım bolsun, özümiň kameram bolsun dedim ve şu ç- съемка üçin näme gerek zat bolsa, men şolary ýazdym. Точно не помню haýsy числоda. Şu числоны goýdum. 3-4 ýyldan soň görýän, hani men şu tema gelip bildim, urwena gelip bilmedim diýip ýazdym. Ileride bolsun diýip. E soň aradan 3-4 3-4 4-5 ýyl geçdi şonu ýazanyma. Hmm. E soň geçen oturdum. Yani şu dostum bilen gürleşýäs de. Ve hakykatdan hem şu näme ýazan bolsam, seriozno. Şu adam mesela biz, bizde bar. Ve sen aýşyň ýaly bular aňsat bolmady. Biri çykyp bir zat bermedi, biri on ýaly etmedi. Her zada bir zat sebäp boldy ve men bir gezek kamera aldym, bir gezek mikrofon aldym, bir gezek ışık aldym ve şun ýaly, şun ýaly edip video Уже çekmeye başladım Birden da. hani tanıştık Men şu wagtym olmana aý- başlaýar, Oo. pul gelmäne başlaýar, teklifler gelmäne başlaýar Oo. aslında. Aslında gelmeye başlamadı da men de men sürekli men bardym yine Sen teklif bile. sebebi niyet ettin, o tay niyetin belirledin. Niyet iň möhüm zat. Psikologiyada şöyle bir zat var. Adamlara diye hani bir zat ettirmek istesen diye ilkinji nobatda olaryň niyetini soran diye. Hmm. Eğer diye mesela ertir saat 7'de turmana niyetin bar mı senin? Ertir saat niyet 7'de turmana niyetin var olsa sen hökmani suratda 7'de turuyor. Sen Doğru. sen niyetin belirledin. Doğru doğru. Ve Birden- beyne kamanda verdin sen. Bu günlük çalya yerden 7'de doğru. Arkadan birlikte kıracak. İzin devam edeceğiz. Ben şu vakt manifest mi ettim o? Bilmedim. Manifest aslında. Ýazmak iň glawny manifestleriň içinde gelýän bir zat. Hani ýazyp bilýäň, doga edip bilýäň, şükür edip bilýäň şo zadyň bolmasy üçin. Hani pozitiw düşünip bilýäň şo zady sesli. Sebäbi ýazanyňda näme üçin tiz amala aşýar? Aslynda sen tutuş organlaryň bilen çувstw etýäň. Ýazanyňda eliňi ýazmak. Meselem şu wagt bizi izleýän adamlar bar bolsa, şuny Aýdaly, näme niýetiňiz bar bolsa şony oturyp liste ýazjak boluň. Aňsat däl, kelleňe hem gelmeýär, ýazybam bilmeýäň. Ýazybam bilmeýäň. Men bir sany wideoda gördüm, wideoda aýdýar işte näme niýetiň bar bolsa şony ýaz, ýaz. Men oturyp ýazjak bolýan, men isleýän zadym kän, ýöne ýazyp bilemok näme isleýändigimi, ýazyp bilemok. Sebäbi beýin aslynda men mesela psihologiki danyşmanlyk beremde köp kişi diýýär men negatiw düşünýän negatiw. Men diýýän otur, bir kagyz al, aklyňa gelen hemme zady ýaz. Naprimer, aýna açyk dur, aýnadan ses gelýär ýa-da maşyn geçýär. Hemme zat sebäbi bir oturýaň negatiw düşünjeler gelmeýär. Birden ýok bolup gidýär ýazyp ýazmak isleseň. Ýa-da bir işe başlaýyn diýeň, edip bilmeýäň şony. Näme üçin? Uje beýin saňa geri çekýär, şu zady etme diýip. Hani negatiwden nädip pozitiwe geçilmegem ýazanyňda uje sen hemme zady ýazsaň we tola. Nämäň içinde negatiwler bar, nämäň içinde pozitiw bar ýazan zatlaryň içinde. Uje şeýdip beýniňdäki negatiwliklerem arassalap bilýän. We bir zat sorajak. Mesela seni men dawno uje men podpisasiýa etdim seni dawno görýän. Menem seňki ýaly ýaşajak bolýan. Akkuratny naharlar iýip ýaşajak bolýan ýaşap bilmeýän men döner iýýän zat iýýän da. Seňki ýaly pitaniýam ýok dogry düzgün. Sen meselem şuny sorajak. Hakykatdanam şu Instagramdaky ýaly ýaşaýaňmy ýa prosta Instagrama kontent çykarmak üçinmi şo wagtda hä gowy naharlar bolan wagtyň wideo çekýäň ýa-da şo wagty spor edesiň geldi sagat altyda turduň hä tamam indi wideo çekeýin diýip şoň ýalymy? Ýa seň hakykatdan ýaşaýşyň şoň ýalymy? Hakykatdanam şoň ýaly. Serýozno? Serýozno. Uje meňki disiplin bilen dowam etýär kiçikligimden bäri sportuň içinde. Pozitiw düşünmeli, ir bilen turýan şükran depderim bar. Köp kişi üçin bu gülkünç gelip biler. Sebäbi sen özüňde bolan ýa-da bolmaýan hemme zada şükür etdigiňde Men şükür edýän ýöne. Gelýär şo zat saňa. Men şükür edýän. Naprimer, Kameraň iň gowusyny isleseň. Diýeň, hany şu kamera maňa geldi, şonuň üçin şükürler bolsun. Uje seňe birnäçe şanslar gelmäne başlaýar. Belki şo. Şu wagt gelen kamera üçin şükür edeýinmi? Hawa. Hawa, oňa şükür edýän. Şükür etýän. I onuň üstüni isleseňem, onuň üstüni isleýän, şükür etýän şo zadyň maňa geljegine diýmeli. Uje sebäbi näme üçin sen energiýaňy ugratdyň. Sende ýok ýöne soň ýagny Allah Tagala diýe, Sende diýýär, bolmaýan zat üçinem şükür etýän bir adam bar diýýär. Näme üçin men oňa bermäýin diýýär. Düşündiň? Hani saglyk bolanyň üçin şükür edip bilýäň. Bu gün naprimer bir nahar iýmek islediň. O nahary iýeniň üçinem şükür edip bilýäň. Köp kişi iýip bilmeýär naprimer. Dogry, dogry. Ýöne belki bu adamlar üçin käbir adam ynanmaz, ýöne men paçti her gün şükür edýän, klýunes. Her gün mesela turýan, tur, bol, wagtym bolanda ýöne. Daň bilen sen kitap, altyda turup şükür edip, näme kitap diýdiň? Şükran. Şükran kitabym ýok meniň ýöne. Menem wagtym bolan wagty şükür edýän Allahym diýen işte e, ejemin jany sag bolan üçin şükür edýän, işte doganlarymyň jany sag, işte hiç kim kesel däl, şonuň üçin şükür edýän, işte elim kolum sag, şonuň üçin şükür edýän, işte ekipmanlarym var, birine nuždats edem ýok, şonuň üçin şükür edýän. Ýöne seňki ýaly şüküran defterim ýok. We şulam önemli. Dogry niýet etmeli diýýärler. Mesela meniň niýetim kysykly. Belli bir niýetleri bilýän. Mesela e, işte şunun bolsun, şunun bolsun, şunun bolsun. Nähili dogry niýet edip bolýar mesela manifesta? Manifesta aslynda e, bolan ýanak şeklinde ýazmaly. Naprimer, sen iPhone telefon isleýän diýeli. iPhone 16 Pro Max-yň ýagny nähilek reňk, näçe gigabayt isleýär mesela, gyzyl reňk, 1 terabaytlyk iPhone telefonym boldy. Munuň üçin şükürler bolsun, boldy. Ama ene de ýok mesela. Tuşly telefonda ýörüp men ama boldy. Ama bar şeklinde edeniňde sen hani islemek, hani şuny isleýän diýip ýazsaň uje bu islegde galýar. Naprimер, diýä iPhone telefon isleýäň sen. Ama isleýän diýeniňde Haçan gelýär o? Nädip gelýär bilmeýin sebäbi hani älem bilen biziň aramyzda wagt diýen zat ýok. Diňeje bu dünýäde wagt bar. Wagt ullanýas. Başga hiç bir älemiň başga planetalarda wagt diýen zat ýok. Sebäbi wagt näme üçin bu dünýäde? Adamlar hani parallel evren bolup geçýärde parallel älemde hani hemme zat bar. Gabatlaşyp bilýäň ýany. Naprimer, köp kişi diýýär, Aý men şuny isleýän, muny isleýän, ýöne gelmeýär. Onda bar, mende ýok. Aslynda hemme zat sonsuzlygyň içinde ýaşaýas biz. Naprimýer, seniňem on sany maşynyň bolup bilýär, on sany öýüň bolup bilýär, isleýän ýurduňa gidip bilýäň. Möhüm bolan zat, sen çyndanam şo zady Ýöne men isleýäňmi? isleýän belki men ýalňyşmy isleýän mesela men on sany maşyn islämok ewrendenem Allah Tagaladanam. Men diýýän ki işte bir normalny bir maşynym bolsun. Men osnownoý isleýän zadym şu. Hemişe şuny aýdýan. Kän pulum bolsun diýemok. Mesela käbir adamlar diýýär ki şuny al dua edýär. Kän pulumyz bolsun, kän pulumyz bolsun diýip. Men osnownoý edýän duam diýýän ki işte saglyk bolsun we az bir maşgalamyz bilen ýeter ýaly oň ýaly askeri ücretden azjyk ýokarda pulum bolsun şoňa şükür edeýin diýen Hudaý bar. Näme Belki üçin sen köp zat islemeýäň? Biziň Mesela beýnimizde bir limit bar. Seniň köp puluň bolsa nämeden gorkýaň? Köp Men puluň bolsa iň erbet näme bolar seniň Meniň üçin? pikirim, şuny aýtjak. Meniň pikirimçe köp pulum bolsa men özümi bozjagymy düşünýän. Näme Mesela üçin? bilemok çünki pully adamlary Sen görýän. özüňi bozsaň iň erbet nähili suç suç bilen garşylaşyp Çünki bilersiň? mesela seret käbir baý adamlary görýän, kän baý adamlaryň reportažlaryny görýän. Dogry olaryň gowy haýaty bar, gowy maşyny bar, gowy samolýotlary, hemme zady bar. Ýöne saglygy ýok. Ýa-da e, käbiriniň dogry düzgün maşgalasy ýok. Aýaly bilen arasy gowy däldir ýa-da ikinji, üçünji aýaly bardyr ýa-da çagalary bilen saglyk problemi bardyr. Her hili zatlary bar-da. Men şonuň üçin şuny Şuny dua edýän. Men diýýän ki, hemişe saglygym normalny bolsun we akkuratny semýam bolsun. Islämok şu ýahtanam islämok mesela evrenden. Ýahtam bolsun, e, bir adam bolsun. Oň ýaly dualar edemek. Korotki, korotki, korotki. Ýetip Уже biljek dualar. sende limit bar. Hawa, Limit limit. bolany üçin isläp bilmeýäň. Aslynda sen beýniňdäki limitleri aýranyňda Hemme zadyň sende bolajagyna Şu wagt ynanman mesela men daň başlaýar. bilen turup kırmızı Ferrari e, mesela görýän youtuberlary, Aha. manifestçileri. İşte en lüks arabayı isteyeceksin, en lüks evde isteyeceksin ya da e, näme diýerler, öý satyn almajak bolýan öýüňe baryp satyn aljakmyş gibi e, şo taýda bolmaly. Men edip bilmeýän ony mesela. Sen, O sende maňa limit dälilik bar. gibi Blok, gelýär. blokajlaryň bar. Blokajlary arassalasaň, beýniňdäki limitleri arassalasaň. Meselem şu wagt Men e, özümiň edýän işimi bilýän, dogry men bu bu işden kän pul gazanyp bilýän islesem. E, hemme zat gowy bolup gitse, e, kän pul gazanyp bilýän. Ýöne şuňa ynanyp bilmeýän. Men durduk ýere kyrmyzy Ferrari'de ýa-da e, rezidanslarda ýaşar ýaly potensiýala geljegimi bilemek mende kysytmy bar. Blokaj bar. Blokajlary aýyranyňda уже hemme zat son. Saňa e, şu matky durmuşymy aýdyp bereýin. Maý aýynda manifest güni bardy. O günde oturdum. Diýdim men Hani turanymda deňiz görmek isleýän. I Hmm. gämiler görsün. Oturdum birem manifestde şu zatda. Hani ýazmagyň ýanynda-da gözüňde janlandyrmak şo zady. Hmm. Gözüňi ýumýaň sebäbi beýin hakykat bilen hakykat däliň tapawudyny bilmeýär. Bilim adamlary näçe ýyldan bäri munuň üstünde işleýär. He men oturdum uje gözüňde janlandyrmak 60 sekunt ýany. Aha. Şonuň içinde. We men ýöne İstanbulda däl, başga bir ýerde turýan. Ankarada deňiz görjekde. Mesela. Aýnany açýan, hani kapy balkona çykýan, deňizi görýän, gämileri görýän. Wot, şu wagt meniň galýan otelim balkona çykýan deňiz we Hawa, gämiler gördüm. çykýar. Gördüm. Vay be. Hiç hili oň ýaly tanyş manyş bir e, bir baý oglan otel tutup bermedi yani. Evren şoň ýaly boldy. Hani sen uje sen garşyňa çykarýarlar. Belki başga biri saňa sowgat edip bilýär. Hani Hmm. özüň edip bilmeseňem şo zatlary. Sebäbi sen beýnä şo zady ynandyrdyň. Men mesela turanymda balkona çykanymda deňizi görjegime, gämini görjegime hani beýnime şo komandany berdim. Ýöne haçanlygyna wagtam bermedim. Şu wagtda men şuny etjem, bu wagtda muny etmeýän. Ýöne şo zadyň maňa geljegine-de ynandym. Nädip Uje mesela düşünmedim. Men daň bilen turdum. Soň men beýnime näli komanda bermeli? Men e, bir gün Antalýada ýa-da deňiz gören öýde galjak. Balkon galjak şo öýde. Gözüňi ýumýaň, gözüňde janlandyrýaň. Şol öýüň içini, balkona çykyşyňy, deňizi görýäň, o taýda gämileriň geçýänini, zadyny görýäň. Sebäbi beýin hakykat diýip ony kabul etýär. Aslynda hakykat däl. Ýöne sen şonuň hakykaty bilen garşylaşýaň. Edip bolmajak niýetler-de bu bilýäňmi? Mesela käbir adamlar üçin bu zatlar köçe dilinde ýa-da nito dilde samsyklyk ýaly, dogrymy aslynda seretseň. Ýani bolmajak, owa dälilik. Bolmaýajak zady dilemeli. Men şu wagt gözümi ýummaly we aýtmaly evrenden Antalýada men. Gözüňi ýum. Näme isleýäň? Gözüňi ýum şu mata. Da manifest edeli o zaman. Daway. Şu wagt çislonyň näçesi? Şu bugün çislonyň. Näçesi? 9-y. 9-njy iýun. 9-njy iýunda biz. Sen maňa şu wagt dogry manifest etmeyi öwret. Men şu wagt şu çisloda we manifest etjek. 4-5 ýyldan sonra göreris. Okey. Daha gözüňi Gözüňi ýum. Ýumjak serýozndyr. Okey. Daha gözüm ýumdy. Gözüňi ýumdy. Şimdi näme isleýäň? Möhüm bolan zat. Aýdaýynmy? Aýt. Men. 100 müň podpisçim bolsun isleýän YouTube'da. Niýet etýän diýmeli. Hä, nädip? YouTube'da Men YouTube'da 100 müň 100 müň podpisçiň bolmasyny podpisçim niýet bolmasyny etýän. niýet edýän. Şu wagt gözümde göründi. Şo podpisçiň bolan e, sa sanlaryny gözüňde janlandyr. Janlandy. Janlandy. We o taýdan gelen kommentariýalary, aboneleri hemmesini janlandyr. Adamlar laýk goýýar, seniň kanalyňa podpisasiýa etýär. Hemme şony çusuz et. Şo energiýany özüňde jemle. Men bu energiýany hemişe şuň ýaly ýaşaýan. Hudaý bar bu energiýany. Bu YouTube temasyny, podpi podpisçik temasyny hemişe şuň ýaly çusut edýän. Soň dalşe. Dur şunda, şony bir minutlap gözüňde janlandyrmaly. Şo zadyň bolanyna ynanmaly. Ynanaýyn. Ynan. 5 ýyl soňramy ýa häzir ynanaýyn? Häzir. Belki bir ýyldan soň 100 müň podpisçigiň bolup biler. I o duýgynyň içine gir. Içiňde kelebekler uçja diýer, a şon ýaly çusut etmän gerek sen. Hiç zat aýtmadan da şuň ýaly düşünmeli. Beýniňde janlandyrýaň. We şol 100 müň podpisçigiň bolanda ilkinji nobatda kimiň bilen paýlaşmak islarsiň? Ha 100 müň podpisçik boldy diýipmi? Hawa. Hmm. Şu wagt direkt karşyma birinji gelen ejem. Nähilek reaksiýa bererdiň şo 100 müň ejeň aýdan wagty? Şo reaksiýany gözüňde janlandyr. O reaksiýa şu wagt başga başgaça çувство. Gözüňde janlandyr, kaputa sen şony ejeň bilen paýlaşýaň, ejeňi gujaklaýaňmy? Ýokary uçurýaň. 100 müň podpisçigim boldy we men ejemi gujaklaýan. Bu inanylmaz duýgy, inanylmaz. Inşallah mende şo 100 müň podpisçik bolar. Boldy. Ha, inşallah mende 100 müň podpisçigim boldy we e, ilkinji nobatda ejem bilen nobatda ejem bilen paýlaşdym we 100 müň podpisçigim boldy we men e, slişkom mutlu hazir, slişkom. Şony, şo reaksiýany öz içiňde janlandy. Şu an janlandy. Boldy. Boldy. Vay be. Indi bu kaldy şurada. Doğru mu? Mesela şu an e, manifest ettim diyorum her güne bolarmyka bolarmyka Ha, diýip. birem şundan sonra var. Sen manifest etdiň, ýazga geçirdiň, gözüňde janlandyrdyň. Turup näme üçin meniň 100 müň podpisçigim bolanak, näçe wagt geçdi, 100 müň podpisçik nirede, nähili bolýar, näme etýär, hiç hili düşünme. Sebäbi sen düşündikçe negatif içine goşmana başlaýaň Bu we negatif bolýar. Ha, gelýärmi podpisçigim, näme üçin podpisçigim ýok, adamlar näme üçin maňa podpisasiýa edenak diýseň, eýýäm sen şübhä düşmäne başlaýaň. Hmm. Şübhä düşseň, boljak zadam bolmaýar, sen eýýäm energiýany itmäne başlaýaň özüňe. Onda men şu wagtky bolan zady ýatdanmy çykaraýyn? Çykaryň boldy, Prosta ýatdan ýadyňdan çykardym. çykdy. Boldy. Naprimer, men e, AirPods Max gulaklygy isleýärdim. Çünki köp kişi üçin belki hani ýönekeý bir zat bu gulaklyk. Aa. Ýöne tak seredeniňde Türkiýe şartlarynda Oturalım azıcık. Oturaly. Türkiýe şartlarynda hani maddy taýdan birazjyk yüksek parasy. Bir student üçin. Hı hı, Student üçin. Soň men ýazdym. Aslynda diýdim, e, gri renk kulaklygy isleýän Polny diýdim. tswetine çenli. Swede çenli hemme zadyny ýazdym. I her ýyl birem ýan nemede, ýanwar aýyna geçilende 31-nji dekabrdan 1-nji ýanwara geçilende meň depderim bar, manifest depderim isleýän Şu zatlar depderiňi hemme. görmek isterim. Hudaý bar görmek isterim. Hakykatdan sen ýazýaňmy? Nädip ýazýaňsa? Şo zada ýazdym. I 6-7 aýdan soň men şo gulaklygy aldym. Hatda magazine gitdim. Diýdim şu gulaklygy isleýän, gri reňkini isleýän diýdim. Ola ha reňki aýtmankam diýdi, biziň elimizde diýdi, 2 sany kulaklyk bar diýdi, birem uzaý grisi diýdi. Hani başga reňkler ýok şu wagt Oha. elimizde diýdi. Men diýdim, oha manifest işe ýarady. Bak bir magazinde diňeje meň isleýän reňkimde kulaklyk bar. Aslynda hani älem seniň garşyňa çykaryp berýär şo zatlary. Geçen ýaňy hem aýdyp geçdim. Bir wideoda aýtdym ha. Men bir oglany özüme ýazdyrdım diýdim. Maňa mesaj olarak, hat olarak ýazdy diýdiň. We mesela şu wagt bizi görýän oglanlar ýa-da gyzlar mesela isleýän birine nädip ýazdyryp bilýär? Eger o gyz bilen hani arasynda bir energiýa alışverişi boldumy? Tanaýamy o gyzy? Hani sluçaýny garşylaşdylarmy? Sebäbi arada energiýa bolmaly. Men diýen Justin Bieber maňa ýazsyn diýsem, o meni tananak ýani. Ýazdyryp bilýän aslynda. Ýöne biz bilemak hani belki bir invite'de garşylaşdyk, zat etdik. Hani men aklymda galdy we men şo kişiniň aklyna şo energiýany ugratyp bilýän. Hani bu aslynda. Bir ýerde garşylaşman gerek şo zat bilen. Ýa-da Instagramda bir kommentariýalarda belki garşylykly jogap bilen. Maňa ýazan kişi mesawy sorag sorýadym, zat etýädim, uje energiýa bar ýany arada. A sen oňa ýazýadyň. Ýani kommentariýa, wideo zat paýlaşýady, o taýda öz soraglarymy soraýadym men. Uje energiýa akyşy boldy. Ýöne meniň pikirimçe mesele şuny hem düşündim. Sen aýtdyň-a, meň islän oglanyma maňa ýazmasyna sagladym diýdiň. Meniň pikirimçe lýuboý oglan ýazar. Gyza. Lýuboý oglan ýazar. Amma onuň million podpisçigi bar. Bolsa bolsun, meniň pikirimçe ýazar. Amma şu zat bar. Bir gyzyň oglana ýazmasyny nädip başaryp bilýär ony? Gyzyň oglana ýazmasynymy? Hani ol oglan o gyzy nähilek derejede isleýär? McDonald'sda burger alan wagty gördi. Kassiýer McDonald'sdaky kassiýer mesela. Şöyle zat bolmaly. O gyz hakynda bilgi sahibi barmy? Hani bilýärmi, adyny bilýärmi, zadyny bilýärmi? Uje sen bilmedik adyňy köçeden geçsin, şu maňa ýazsyn. Seni nirden tanaýar? Seň adyňy nirden bilen apdymy? Hani geldik, men Dawlet, men Aknur, salam, salam. Okey, men Instagramym ili men adym, familiýam diýsem, onuň eýýäm beýni kod ýazdy ýani o kişi hakynda. Vay be. Meselem diýeli, Instagramda bir gyz ýa-da oglany gördük. Ony beğendik. Men beğenemok da, w общем, gyz ýa-da oglany gördük, beğendik. Ve like am atdyk, o ýa muňa podpisasiýa etdi, bu ýa muňa podpisasiýa etdi. Garşylykly podpisasiýa edildi. Ýöne gyzyň oglana ýazmasyny saglamak üçin näme etmeli başga? Näme edip biler? Reaksiýa goýber. Maýmynjyk goýbersin de. Smaýlik goýbersin de. Sen zat diýdiň, bir ýurt duşuna gidip eğitim aldym diýdiň. Sapak aldym. Bali. Näme? Manifest eğitim aldyň? Bu yoga bilen baglanyşykly. Ha, yoga eğitim aldyň. Aslynda muny men manifest etdim. 2020-nji ýylda yoga bilen tanyşdym. 2021-nji ýylda-da kursa gitmäne başladym. We o taýda-da yoga mugallymy bolmak üçin kurs bardy. Tölegi-de 1000 dollar. Meniň o wagt pulum ýokdy 1000 dollar, sä naliç tölemem gerek. Seň üçin o wagty 1000 dollar uly pul. 1000 dollar uly puldy, koneçna, 5 ýyl mundan owal. We ondan soňra diýdim, okey, men şu kursy satyn, ýagny mugallymçylyk kursuny satyn aljak diýdim. I mugallymam diýdi, hökman suratda mugallym bolmaň gerek däl, özüň öýde etmek üçinem. Ýöne o pul nädip gelýär? Reski pulda tölemeli. Soň gitdim, bakdym, zat etdim. Eýýäm meniň dünýä garaýşym üýtgemäne başlady diýdim. Näme üçin men Türkiýede alaýyn diýdim. Balida munuň sapaklary berilýän wagty Balýa gidip aljak diýdim. We niýetim ýazdym. Men diýdim, haçan bolsa-da bir gün diýdim, Balýa gidip ýoga eýitimini alýan. Ýöne şu iki-üç ýylyň içerisinde. Çynymy aýdaýyn saňa, Balýa gitmek üçin hiç hili pulum ýokdy. Şo wagty iş teklifi geldi, çekimler, reklamlar geldi. E, Balýa gitmek üçin maňa 6000 dollar pul reklam. Serýozmy? Serýozny geldi. Bir anyň içinde men eýýäm uje energiýamy goýberdim. Geçen ýyl diýdim. Şu ýylyň içinde hökmany suratda gitýän. Hatda internetde okuw çykdy. Okuwda awgustda bolýar. Men awgustda gitmäni planlapdym. Ýöne men gören okuwymam iýun, e, ýok, iýunda, oktýabr, noýabr aýlarynda bolýardy. Men hem diýdim, doglan günüm noýabrda. Men bir özüm o taýda näme edeýin? Aslynda men şo wagt energiýa ugradypdyryn. Awgustda gitjek boldum, kimligiň srogy doldy, ondan soň gajak durma galdym, 5 gün, 10 gün problema, problema boldy. I şo gören eýitimime ýanlaryň başynda görüpdim we oktýabrda-da uje men Balidadym. Aslynda hani pul nädip gelerkä näme düşünmedim. Sebäbi geljegine ynanýandym. Men şo wagt şo eýitime gidip aljagyma. Waý be. Men pikir etdim sen Baliýa giden wideolaryňy gördüm. O taýda sen manifest sapaklary aldyň diýip oýladym. Manifestem içinde aslynda hemme zat hani bu e, evren bilen, älem bilen baglanyşykly sapaklar sebäbi filosof filosofiýa sapagy da bar. Sen manifest eýitimi hem satýaň dogrymy? Manifest sapaklary hem satýaň. Ony nädip mesela şuny hem düşüner. E, korotki düşündirseň. Nädip manifest eýitimi satmaga başladyň? Nädip adamlar sana ynandy eýitim almak üçin? E, Men özüm psihologiýa ugrunda okanym üçin Instagramda story paýlaşýadym. Psihologiýada şunýalak, şunýalak ýa-da men hani şu zady manifest etdim, şuny elde etdim diýip. Adamlar maňa ýazmany başlady. Nädip edip biler, näme? Menem kursuny satyn alyp bilersiň diýdim. We adamlar nu spasiba hemme kime maňa ynanyp kursumy satyn alyp ili menem birebir onlaýn daşmalyk alyp ynanýanlar üçin. Sebäbi menem şonuň garşylygyny bermek üçin olara bilgimi satýan. Çünki seniň saýfaň, seniň profiliň hem güwen berýär. Meselem, seni mesela bir hepde men takip etsem, podpisasiýa etsem, uje düşünýän, hä, bu gyz hakykatdan hem şuň ýaly daň bilen altyda turýar. Düzenli bir režimiň bar-da seniň. Seni bu zatlar bilen ilgilenýäň, seni uje bir-iki hepde takip etseler, görýärler we uje ynanç bolýar-da, hakykatdan hem ynanyp we satyn alyp bolýar. Men şuny aýtjak bolýan, bir korotki düşündirseň, men seni sosial mediada başarly görýän. Özüň işiň boýunça. Sen özüň işiň boýunça gowy pazarlaýaň. Özüň edip barýan işleriňi işte ýoga edýäň, gowy režimli naharlar iýýäň we manifest eýitimi satýaň. Aslynda sosial mediada bir zat satmak aňsat däl. Aňsat däl. Hemme kim düşünýär sosial mediada saýfa açýan, wideo çekýän, reklam goýýan, ýok aňsat däl. Şu wagt öň aňsatdy. Çünki kän adamlar girenokdy. Belli bir adamlar bardy. Bardy. Her şumat gören görene zat satmak isleýär. Gören gören hemme kim zat satmak isleýär we şuny hem aýtjak bolýar. Meselem, hemme kim sosial mediada bir zat satjak. Ýöne hemme kimiň o şo zat satjak bolýan adamlaryň YouTube-y hem reklamsyz premium, dogrymy? Netflix hem reklamsyz, hemme zady reklamsyz izlemegi gowy görýäs. Ýöne biz reklam edip satmaga çalyşýas. Şonuň aýtjak bolýan zadym hem şu. Artyk sosial mediada hem bir zady reklam edip tanytmak, reklam edip satmak aňsat däl. Aňsat däl. Sen muny nädip başardyň we korotki aýtsaň we indi başlajak birine, meselem şu wagt bizi izleýän bir gyz bolup biler, erkek bolup biler, sosial mediada bir zatlar satjak bolsa ýa-da bir eýitim satyp biler, belki iňlis dili bilýär, iňlis dilini eýitimini satjak bolýar ýa-da başga zat. Şolara näme sowet berip bilýäň? Nädip Ilkinji nobatda öz üstüňde deňän zadyňy sen satyp bilýäň. Öz üstüňde denemedik zadyňy nädip satjak? Meselem, men ýoga etmeýän gidip ýoga sapagyny satjak diýsem, kim maňa ynanýar? Men meselem. Men meselem ýoga satýan diýsem bolmaz. Naprimýer, sen manifeste ynanmaýaň. Ýöne men özüm manifest hakynda hiç zat paýlaşman, zat etmäni, men şony satjak bolsam adamlar gelmeýär. Men öz üstümde deňeýän şo zady, deňänden soň rezultatyny görkezýän. Bakyň, men şu güni şunýa manifest günde şuny etdim, şu zat bilen garşylaşdym, şu geldi. Uje adamlaryň düşünjesi bolmany başlaýar. Ha, okey, mende-de bolup biler, menem edip bilerin. Onda näme etmeli? Satyn almaly. Menem diýen. Saňa gysga bilgi berip bilerin, ýöne giňişleýin maglumat almak isleseň, Meň kursumy satyn alyp bilersiň. Vay be, gowy reklama etdiň. Şuny aýtjak bolýan da, значит, bir ýerden başlajak bolsaň we şunam aýdyp geçeli. Sosial mediada käbir adamlar soraýar-da, menem öň reklamçyk bolup işledim. SMM-şik bolup işledim. Kän sosial mediada wideolary çekdim, e, işletmeler üçin wideolar çekdim, reklam çekdim. Şuny aýtjak bolýan, e, menden soraýan adamlar üçin hem, senden soraýan adamlar üçin hem, indi Aknur bir örnegi sizlere. Aknur özüniň işi boýunça bir örnek ýene manifest edýär, soň ýoga edýär we şuny özüniň saýfasynda pazarlap, şuny satýar, munuň arkasyndan hem pul gazanýar. Dogrymy? Näçe pul gazanany bize ne interesno? Gyzykly däl, ýöne şunuň üstünden pul gazanýar. Ýagny siz hem öz işiňizi sosial mediada tanıtmak üçin e, ýaman bolsa-da, erbet bolsa-da wideolar çekmäge başlaň. Belki şo wideonyň sesi gowy bolmaz. Belki şo wideonyň görüntüsi gowy bolmaz. Ama önemli olan samimiyet. Önemli olan... Birem bizde şuny zaten hemişe has gows has gowsy. Evet. Men YouTube çekmeyi isleyedim. Başladım ve 2018 yılda 2 tane videoda paylaştım. ve diyedim kameram yok. Ha, bahana. Go, bahana. GoPro kamera da aldım. Mikrofonum yok. Mikrofonum aldım. Sonra puf. Şu pes etmeliler. Pes. Mesela men öňem şoň ýaly boldy. Men de şoň ýaly. Ýöne men öňden beri isleýärdim. Men öň kameram bolsun, her zady bahana edýärdim. Kameram ýoklugy üçin men video çekmedim. Aý, mikrofonym ýoklugy üçin video çekmedim. Indi şu wagt hemme zadym bar, Hudaýa şükür. Ýani kameram ýitirdik, ýene tapdyk. Indi duramok, indi video çekýän, dowam etjek-de. E, şonuň üçin dowamy gelmeli şo Dowamy gelmeli. Adamlara hem sowetimiz şo. Bir zat etmeye başladyňyzmy, dowamy gelsin, do konca. Bir gün bolmasa bir gün. Meniň öňki sahypam 20 müňe ýakyn podpisçigim bardy. 2021-nji ýylda ýapyldy. O podpisçikde hatda storylerim 8-10 müňe çenli adam izleýärdi o sahypada. Gowy alyp barýardym. Soň Näçinji ýylda? 2021-de ýapyldy hmm. o sahypam. 2016-da açypdym. I meniň modum düşdi. Soň täze açmalymy, açmaly dälmi? TikTokda da почти baýa takipçim bardy. Ejemem zat ýerde. Bak, sen okuwyňy gutarmaly, diplomyňy almaly. Bu saňa belki göz görkezip oturan. Sen diplomyňy almaly, diplom. Men TikTok ýapdym. Geçen ýyl ýazda açmana başladym men. Daşy TikTok programmasyny skaçat bile etmedim. Adamlar videolar men TikTok ulanmaýan dedim. Soň Instagramda paýlaşýan takipçi ýok. Sen уже sen 20 müň podpisçi gördüň öň. Hmm. Уже 2 3 müň, 5 müň, 10 müňe çenli men gynandym. Ýöne hiç kime gidip konkurslara da zada da ýazylmadym. Sebäbi konkurslarda hani adam gelýär, ýöne sen işiňe ýaramaýar. Sen işiňe ýaramaýar. Ondan soň diýdim, okey, sen Aknur munça zady etdiň, ýene täzeden edip bilersiň. Her gün, her gün video paýlaşmana başladym. We adamlar Daže bir wideomda özümi tanadan wideomdan 5000 podpisçik geldi. Oha. Ondan soň ýene de Instagramda şuny ýaly bir e, taktika bar. Öňe çykan wideoň bar, köp izlendi, podpisçik geldi. Täzeden şony nem paýlaşyp bilen ýene de. Şu wideony ýene täzeden Täzeden paýlaşyp bilen Instagramyň özünde aýarlarda. Ony täzeden paýlaşdym, ýene 2000 podpisçik geldi o taýdanam. Ýok, şuny düşünmedim. Bir sany Reels çekdiň, Reels paýlaşdyň. çekdim. Bu wideo tutdy gitdi, 50 müň, 60 müň prosmotr boldy. Soň ýene şu wideony ýene täzeden Şu paýlaşdyň. wideoň içine giren düzenlemede täzeden paýlaş bölümi bar. Şoň ýaly bölüm barmy? Bölüm bar. Täzeden paýlaşayım. Ýöne men ony zat gizli şeklinde paýlaşdym. Açyk şeklinde denetim diýip çykýar Instagramda. Hiç görmedim. Serýozno? Men Instagramçy bolan üçin. Hiç görmedim bunu acele gepeşelim. Hiç görmedim. Eğer şoň ýaly zatlar bar bolsa sizem araşdyryn ýa-da Aknura ýazyp bilersiňiz şo tema hakynda, dogrymy? Nu men bir wagtlar Instagram kursunda beredim. Sebäbi storyler oňa. paýlaşyp zat eden diýdim. Munam satyp bilerin, конечно. Da, da, da. Nu satdymam, конечно. Gowy kurslar açdym daže. 2 ýyllap şondan pul gazandym. Ondan soň özüm psiholog bolandan soň diýdim, muny psihologiýa ile manifesti garyşdyraýyn i has gowy zat çykaraýyn orta. Şuny aýtjak bolýan, meselem kurs satýaň-a. Kurs sat, meselem iň Gymmat satan kursuň näçe müň ýa-da näçe näçe manada satdyň iň gymmatyny? Nu men guru kurslarymy arzana satýan. Näme üçin? Sebäbi adamlar birebir seniň ýanyňa gelip işleşip bilmeýärler. Köpüsiniň puly ýetmeýär, maddy durumy gowy bolup bilmeýär. Şonuň üçin men arzan edeýin, adamlar şondan peýdalansyn. Ýöne arzan etýänim üçin hem her aý etmeýän. Ýylda bir-iki gezek kurs açýan, grup kurslaryny. Diýen ýesi diýen birebir işleşjek bolsaň, meniň tölegim şunça. Bir sagat şun ýalak bolýar, gelip menden Men senden tölegiň bahasyny sorantym, ýadyňda bolsa. Öň ýazantym. Bolup biler. Ýöne näçe ýyl mundan öň ýa-da bir ýyl, bir ýarym ýyl mundan öň men saňa ýazantym tölegi näçe diýip. No, bak, 5 ýyl mundan öň tölegi 10 dollardy. Ýa 5 ýyl mundan öň 3000 dollar diýdiňmi, bir zatlar diýdiň. Ýok, hani başda 10 dollardan başlatdym, şumat 100 dollara çykardym. Ha. No, o wagtlaram 10 dollar, hani 100 dollaryň gabatyna gelýärdi ýagny. Dogry, dogry. Ýöne men özümi kämilleşdirdikçe, kurs aldykça, e, sapak özümi kämilleşdirip sapak aldykça kurs pullamam artdyrýar. Näme üçin? Sebäbi men özüm aldym we bir zatlar goşýan bolsam adamlara peýda etmek üçin nyrhynam artdyrýan. No, bir tarapdan psihologiki satyşam bolýar. Näme eder o zaman manifest temasyny kapataly. E, Aknur sana geleni üçin sag ol, spasibo. Ankaradan şutaýa geldiň we seni tutup bolmaýar. Gelen wagtyň çekeli diýdik. Hatda men sana ýazdym, Ankaraya baraly Ankaraya. haça videony çekeli diýdim. Geleni üçin spasibo. Manifest nämeligini düşünendir, düşünmeýän adam bar bolsa. Ýene-de kelläňize gelen liboý bir sorak bar bolsa manifest hakynda Aknura geçip, Aknurdan sorap bilýäňiz. Bolny düşündirýär. Tanışanyma memnun oldum. Spasibo çağranyň Tamam. üçin. E, Görüşürüz. Gowy gürrüňdeşlik bolan üçin. Minnetdar. Da bu videonun soňuny sen kapat. Onda näme? Dawlet YouTube kanalynyň 100 müň olmasy üçin podpisаться etjeňiz, like goýuňyz we gowy kommentariýalaram ýazyňyz. Если ço, manifest. Senin manifest et. Давай, Meni давай senin manifest. manifest et. Davletin 100 bin podpisчик bolsun diýip. Давай. Boldy, Gözün boldy, kapat. boldy. Gözün kapat kameraya seret. No, aslında ynanman gerek. Da beraber inanamız. Okey. Senin gözün kapat. Gözüm kapattım. Beraber. Ve videonu şunu ýaly kapadamyz. Tamam. Sen aýt men E, Eliňi şeýle goý, birleşdir we barmaklaryň arasy ýapyk bolsun. Sebäbi energiýaň özüňe gitsin. Da. Ýüregiň ýanyna şeýle goýýaň. Okey. YouTube kanalynda YouTube kanalymda 100 müň podpisçigim 100 müň podpisçigim bolmasyny niýet etýän. bolmasyny niýet edýän. We We iň gowy kommentariýalar almamy. we iň gowy kommentariýalar almamy. Her prosmotrumda şonuň ýarysyndan 80 prosent laýk almany. We her prosmotrumda şonuň ýarysy 80 prosent kommentariýa laýk almany. Niýet etýän. Niýet edýän. Munuň üçin nämeler mümkin? Munuň üçin nämeler mümkin? Hemme zat mümkin. Hemme zat mümkin. Şo. Aslynda ynanman gerek. Давай, спасибо. Давайте пока лайк atın, kommentariýa ýazyň. Спасибо, paýlaşyň.